Balkan vilayetinin Ençeme idare kärhanasında işgärlerin aylık zähmet haklarının, pensionerlerin pensiya haklarının ve mümkünçlüğü çäkli raýatlaryň, ýaş çagaly enelerin döwlet kömek pullarynyň berilmegi gijikdirilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18 sentýabrda Sebitden maglumat berdi. Pensiyalar, kömek pulları, şeýle de harby, saglyk, bilim, transport, ara gatnaşyk puwdaklarynyň Cemaat Gozalygy müdürliginiň, polisiýanyň we häkimligiň işgärleriniň aýlyklary 2 hepde gowrak wagt bäri gijikdirilýär. Deyip yerli häkimliklerin birindäki çeşmämiz anonimlik şertinde aýtdy. Balkanlaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, adatça Sebitde aýlyk zähmet we pensiya haklary, döwlet kömek pullary her aýyň ilkinji 5 gününiň dowamında raýatlaryň bank hasaplaryna geçirilýär. Ýöne Balkanawat şäherinde häzir 18 sentýabrda günortan saat 13:00 çenli aýlyk ýa-da pensiya alan adam ýok. Diňe Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ve kazylaryň aýlyk zähmet haklary geçirildi. Olaryň aýlyklary 10 sentýabrda bank hasaplaryna geldi diýip çeşmämiz belledi. Soňky bir näçe günüň dowamında raýatlaryň şol sanda büdjet işgärleriniň we pensionerleriň ençemesi idara ýolbaşçylaryna, banklara we pensiya gaznalaryna ýygyderli ýüz tutýarlar we aýlyklarynyň, pensiýalarynyň näme sebäpden geçirilmeýändigini anyklamaga çalışýarlar. Ýöne bu edaralarda raýatlara anyk düşündiriş berilmeýär. Edara ýolbaşçylary we bank işgärleri aýyň 20-sinden soň geçiriljekdigini wada bermek bilen çäklenýärler. Deyip Balkanlı Lukman anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu ýagdaýy Balkanyň döwlete değişli maliýe puwdagynyň bir hünärmeni hem tasdiklaýar. Şol bir wagtda ol aýlyk we pensiya haklarynyň kömek pullarynyň 20 sentýabrdan soň geçiriljekdiginiň ýa-da geçirilmejekdiginiň heniz anyk belli däldigini hem belleýär. Merkezi bankyň maliýe puwdagyna her gün ýüzläp jan gelýär, ýüzläp şikaýet edilýär. Olar aýlyk pensiya haçan geçýär diýip soraýarlar. Biz ulgamda näsazlyk ýüze çykandygyny bahana edip 20 sentýabrdan soň geçerdi ýaris. Sebäbi bize hem ýokardan, aşawatdan berilen jogap şu bolup, olar hem bize garaşyň diýen jogaby berýärler. Ýene 2 günden 20 sentýabr bolar we şonda görürüz diýip Balkanawatly maliýe hünärmeni anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada ýurdun degişli häkimetlerinden şol sanda Balkanawadyň häkimliginden telefon arkaly tesvir almak boýunça eden ýygyderli synanyşyklary oňy netije bermedi. Bu ýagdaý aýdyn aýa zordan gün görýän köp raýata şol sanda pensionerlere we döwlet kömek puluna alýanlara juda oňoýsuz täsir edýär. Pensionerleriň we maýyplaryň ençemesi gijikme sebäpli zerur bolan dermanlary satyn alyp bilmän kösenýändiklerini aýdýar. Käbir adamlar özleriniň zähmet ýa pensiya haklary gelýän bank kartlaryny zamun goýup zerur bolan dermanlary, esasy azyk önümlerini satyn alýarlar. Käbir adamlar bolsa, nikada alan gyzylary bar bolsa, şolary satyp gün görmäge çalışýarlar. Deyip ýagdaýlardan habarly Balkanly dukan eýesi anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda soňky ýyllarda raýatlaryň aýlyk we pensiya haklarynyň, döwlet kömek pullarynyň berilmeginiň gijikdirilmegi bilen bagly ýagdaýlar wagtal ýüze çykýar. Ýöne Sebitdäki habarçymyz mundan ozal şeýle ýagdaýlaryň diňe käbir puwdaklarda bolandygyny belläp, häzirki ýaly köpçüliklerin häsiýete eýe bolmandygyny aýdýar. Bu ýagdaýy maliýe hünärmeni hem tasdiklap, hususanda garaşsyzlyk bayramynyň öňü syrasynda aýlyklaryň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň gijikdirilmeginiň bu derece giň germe eýe bolmandygyny belleýär. Hatta bank işgärleriniň hem iş haklary geçirilmedi. Büdjetde pul ýok. Şu sebäpli häzir Merkezi bankyň sahamçylary, has takygy, girdici kassalary, kommunal töleglerden, köçe ýol jerimelerinden, hususy sowda terminallarynden gelýän girdicileri köpeltmeň ýollaryny ara alyp maslahatlaşýarlar. Deyip maliýe hünärmeni aýtdy. Balkanda zähmet haklarynyň gijikdirilmegi bilen bagly ýagdaýlar geçen ýylyň noýabrynda hem ýüze çykypdy. Şonda gijikdirme idare kärhanalaryň şol sanda hojalyk we transport hyzmatlary kärhanalarynyň ençemesini öz içine alypdy we işgärleriň aýlyk zähmet haklary 4 aýlap tölenmändi. Aýlyklary gijikdirilýän işgärleriň ençemesi gijikdirme sebäpli köp
işäriň öz üslegi bilen işden çykyp başlandygyny hem gurrun beripdi. Ýanyç serişdelerine bay we onuň halkara söwdasyndan milliardlarça dollar girdiji gazanýan Türkmenistanyň häkimetleri bu ýagdaýlar barada açaçan beýanat çap etmeýär. Raýatlaryň aýlyklarynyň gijikdirilmegi barada ýurduň media serişdelerinde hem hiç ýyly mesele gozulmaýar. Paýtagtyň ýaşaýjylary 15-nji sentýabrda işe girilen täze awtobuslaryň hödüýerini bary ýogy 2 gün gördüler. Şondan soň olaryň awtobus begençlerine gözdegdi diýip adatlygyň çeşmeleri habar berýär. Ýolagçylaryň begençlerine hakykatda gözlerli häkimetleriň berk ýapyşan çäre syýasaty degdi diýip yerli synçaýdýar. Döwlet eýçiligindäki medeniýetiň habarlarından görünüşü ýaly Türkmenistan sentýabryň aýagyna berilenjek Garaşsyzlyk bayramyny uly taýýarlyk görýär we adatçy bolşy ýaly bu taýýarlyk çärelere gatnaşmak üçin taýýarlanýan adamlary köçelerde sersepil edýär. Mecburi çärelere gatnaşmaly bolan büdjet işgärleri we talipler Aşgabatyň köçelerinde, duralgalarda, piýada ýollarynda, geçelgelerde sersepil bolup, paýtagtyň gün ortasyndan geçýän Çandywyl şa ýoluna, Münweriň ýanyna her gün gatnamaly bolýarlar. Bu kösünçlük adamlaryň gaharyny getirýär. Olaryň arasynda hökümetde nägileligini dile getirýän, tanqidi gurrunlary edýän adamlar hem köpelýär. Deyip çeşme etdi. Onun tasdiklamagyna görä, adamlaryň bildirýän nägilelikleri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň agentleri tarapyndan derrew gerek ýerlerine ýetirilýär we hökümet ýolbaşçylary pikirini aýdýan ýaşullaryň we ýaşlaryň barka köpelmeginden biýinçilik bolýar. Hökümet emeldarlary jemgyýetçilik transport kärhanasynyň ýolbaşçysyna çärlere gatnaşanlary köçelerde ýygyp gep bolup ýörmez ýaly etmegi tapşyrdy. Bu ýazmaça däl, dilden berilen görkezme. Şu sebäpden indi köçelerde sürlensip ýören çäreçiler taýýarlyk gurulýan ýerlere jemgyýetçilik awtobuslaryna gatnadylmaly edildi. Deyip bu injalyksızlygy ýagdaýdan habarly çeşme hem tasdik etdi. Netijede aýdylmagyna görä, Garaşsyzlyk bayramyny belejek çäreçiler Münweriň öňündäki taýýarlyk meýdançasynda inni 17-nji sentýardan başlap awtobusly barýarlar. Çäreçileri ýerden Münweriň öňüne getirip düşüren awtobuslar soň öňki işlerini şäherdäki ýolagçylara hyzmat etmäge gaýtman 4-5 kilometr daşlykda ýoluň arasynda hatara düzülip işsiz durýarlar we öýleden soň bu ýere getiren adamlaryny ýyzlaryna şähere alyp gaýdarlar. Deyip çeşme etdi. Aşgabatly hünärmen häkimetleriň çäreçileriň edýän gaharly gurrunlaryny, olaryň köçelerdäki başa gaýlyklaryny azaltmak üçin beren görkezmesiniň Aşgabatyň köçelerini gowlaşan awtobus gatnawynyň ýene-de yaramazlaşmagyna getirenligini aýtdy. Indi ise okuwa barýan ýolagçylar awtobus bolman soň geçip barýan ulaglary el galdyryp, gyssanyp telefon arkaly taksi çagyryp, käýinip durmaly bolýarlar. Ozal çäreçiler nägile bolan bolsalar, indi adaty ýolagçylar gaharlanýarlar. Deyip hünärmen aýtdy. Bu ýagdaýy anonimlik şertine gürleşen ýolagçy hem tasdik etdi. Hökümet meninki bitsin, seninki yitsin diýlen nedýär. Ya hökümet emeldarlary awtobuslary çäreçileri gatnatmaga geçirenlerinde paýtagtyň ýolagçylary näder ya nähili ýagdaýa düşer diýip pikir edip bilmeýärmike? Garaşsyzlyk bayramy geçýän çä dat günümize. Deyip duralgada duran orta ýaşlarynaky Zenan aýtdy. Adatlygyň söhbetdeşleri ýurduň baş şäheriniň awtobus gatnawynyň diňe bayramçylyk wagtyna däl, öňüm meselesiniň az därligini aýdýarlar. Hunday kısımlı avtobuslar Aşgabatlylary 5 ýyl çemeti ise okuwa beýleki barjak yerlerine gatnadyp 5 ýyldan gowrak wagtda tozdy diýsek-de bolar. Soňky 1 ýylda olaryň işlän wagtyndan duran wagty köp boldy. Deyip
ýagdaýy bilýän hünärmen aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä, bu ýagdaý adamlarda köp kynçylyk döretdi. Olaryň goşmaçy çykdaş etmeklerine sebäp boldy. Duralgalarda durup gymmatly wagtyny ýitiren adamlar hem işe denýäli döwletiň jemgyýetçilik transport meselesini 30 ýyllap gutarnykly çözüp bilmänligini, hususy elçiligi berseler, bir ýerde çözülmejek meseleniň ýokdugyny aýdýarlar. Awtobuslarda ýüze çykýan tehnik näsadlyklar diňe awtobuslaryň könülmegi bilen baglylar. Olara wagtly zerur bolan tehnik hyzmatlar edilmeýär. Bu ýagdaý jemgyýetçilik ulaglarynyň wagtyndan has öň hatardan çykmagyna getirýär diýip aýry-aýrylykda gurulşylan iki sürüj aýtdy. Olaryň tasdiklamagyna görä, ulagyň hereketlenirjesine goýulýan ýagyň wagtyny täzelenmezligi hereketlenirjiniň tiz bozulmagyna getirýär. Saklaýjy kalotgalaryň wagtyny täzelenmezligi bolsa, saklaýjy halkasynyň ýukalyp ahyrynda dögülmegini, awtobuslary gerekli ýerine gyssagly saklap bolmazlygyna getirýär. Ýöne ýurtda yol hadisalaryna şaýat bolýan adamlar köp bolsa da maglumat ýapyklygy anyk sanlar getirmäge mümkinçilik bermeýär diýip paýtagtly sürüj aýtdy. Şeýle-de söhbetdeşlerimiz häkimiýetleriň ilat üçin içinde soğuducu oturdulmadık avtobuslary satın alıp pul tıgışı etleýänligini, Tomsun jokramysyny olaryň içinde oturar ýaly bolmaýanlygyny, hususan garrylaryň çağalaryň gaty horlanýanlygyny görüň berdiler. Emma muňa garamazdan söhbetdeşlerimiz garaşsyzlyk ýyllaryna awtobus hyzmatlarynyň ýylyň dowamyny umumyň öňkü döwürdäkiden has gowlananyny, hususy awtologly adamlaryň, taksilaryň hem has köpelenligini aýtdylar. Rusiýanyň Ukrainanyň demir ýol ulgamyna garşy dowam edýän hüjümleri sebäpli Poltava regionunda azyndan 5 adam yaralandy. Şol bir wagtda Ukrainanyň Rusiýanyň içine dron hüjümleri bilen jogap berendigi habar berilýär. Poltava oblastynyň Mirhorod etrafynda Rusiýanyň hüjümi sebäpli ýangyn döräp, ol soňra adatdan daşary ýagdaýlar gullugy tarapyndan söndürildi diýip, dewlet häkimi Vladimir Kohut 18-nji sentýabrda Telegramda ma'lum etdi. Onun sözlerine göre bu hüjümde bir adam yara alypdyr. Ukrainanyň döwlet demir ýol operatorynyň maglumatyna göre, öten aksymyň dowamında zarbalar sebäpli Tewitdäki demir ýol stansiýalarynyň elektrik üçinçiligi wagtlaň kesilipdir we ýolagçy otlaryň gatnawy saklanypdyr. Rusiýanyň 18-nji sentýabrda Poltava amala asyran zarbalaryndan bir gün öň hem Moskwa Ukrainanyň demir ýol infrastrukturasyny nysana alypdy. Bu hüjümler esasaan Harkiv we Donetsk tewitleriniň merkezi logistik toňkotlaryndaky gatnawlarda bökdönçlik döredýär. Ukrainanyň tewitleri üstürmek boýunça ministri Aleksey Kuleba Rusiýany Ukrainanyň logistika we raýat infrastrukturasyny bilkastlaýynda nysana almakda aýplady. Rusiýa Ukrainaga garşy 3 ýyldan hem asy wagt bäri alyp barýan urşunyň dowamında raýat infrastrukturasyny nysana alýandygyny ýygyderli reddedýär. Emma barha artýan subutnamalar munyň tersini görkezýär. Şeýle-de Rusiýa Ukrainanyň Kiýew we Çernigow tewitlerine hem hüjüm etdi. Çernigowyň Nizhyn şäherine urulan zarbada bir halat edici öldü, ýene 2 yaralandy diýip tewitiň harby wekilleri ma'lum etdi. Bu hüjüm Ukrainanyň halat ediciler gününde amala aşyryldy. Umuman Ukrainanyň howa güýçleri Rusiýa tarapyndan atylan 75 dronyň 48-sini ýok edendigini, ýene 26-synyň bolsa 6 ýerde nysana degendigini habar berdi. Şol bir wagtda Rusiýanyň häkimetleri Ukrainanyň güýçleriniň Volgograd tewitine giň möçberli dron hüjümini amala aşyrandygyny habar berdiler. Tewit häkimi Andrey Bacharowyň sözlerine görä, dronlaryň galındalary 2 hususy jaýyň penjerelerini we üçegini daýylapdyr. Mundan başga da Rusiýanyň resmiýetleri Ukrainanyň dron hüjüminiň Belgrad tewitiniň Sebekina şäherinde bir adamy öldürendigini, onuň dogunyny bolsa agyr ýagdaýda yaralandygyny aýtdylar.